Zalimların çarkı pelegi, nadanların işlemeyen kelleler bilen aylanır. Salam Azatcan, salam inim. 20 oktyabrdan beri senden habary yok. Bugün bolsa doğulan günüm. İyyem aradan 54 gün geçti. Seni geosiyasi oyunları kurban edip ayrılganç rejimin eline verdiler. Küçücük adam Ullokan oyunu bozdu. Keşke sen ilki hop avanamda özümü hopsuz bir yere alsadım. Emma indi hiç. Rejimen seni tova getirip görkezip bilmeyenine göre ören hiç. Emma men bugün seni doğulan günün bilen kutlamakçı. Tüy yürekten. Sen gova adam oğlu, hakiki Türkmen. Halal süt emen insan. Azat biliyen mi? Dine Türkmenistan del şu vat dünye delire otur. Ahir zamana kolaylaştı mı ka diyen? Hemme zat kutarıp var ya. Global güçler dünyanı karıştıracak ol ya. İnsanlık, mehir, ahlak, söýgi, syýlaw hormat galmaz ýakynda. Bir gatlyk baýlygyň derdinden din imansyz her hil bolýan bolsa, beýleki bir tarapda garyplyk, açlyk, zorluk höküm sürýär. Adamlar Hudaýy, Tanrı'yny, Allah'ını düýbünden unuttular. Ahiret unuttular. Emma iň soňunda ol ummasyz baýlygyň däldi, bir insana edilen ýagşylyk üçin alan Tanrı ýalkasyn ýa-da Allah razı bolsun dileginiň onu cehennem odundan alıp galjagyny unuttular. Hiç bir din yamanlığı ünden o gazat. Hey näme diýin, içim gana ağlaya. Azatçan bizden havar sorasan, bizem edil her bir yurttan çıkan iyildeşler ýaly. İşimiz bilen gümrah bolup ýörüs. Hudaýa şükür yaramazlyk ýok inim. Biraz wagtdan bäri videoda çıkaramak sebebi bir şekilde bu absurdun soňuny görmegim zerur inim. Hakikaty aýdywam, zombileriň nähak hüjümine uğramaktan ýadadım doğrusy. Sakawyň soňuny dinläýin diýdim welin onuňam soňu ýok meňzeýe Azatçan. Maskaraçylyk, ýöne maskaraçylyk dowam edýär. Bu gahrmançylyk, absurd keseli, kronik ýagdaýa geçdi diýip korkýan mene. Wah Azat, nämesin aýdaýyn? Hakikatyň yalanda aýyplanyp, yalanyň bolsa sürü tarapyndan alkışlanýan döwründe, mankurtlaryň döwründe ýaşaýarys. Adamlar
körlük bilen yalana umut bilen serediýärler. Sebäbi haramzada kezzaplar olaryň akylyny ogurlady. Hiç kim beýnine agyram bermek islemeýär. Azat seni yitirmedenlerinden sonra gaty gyzykly wakalar boldy. Reyting kazanmak üçin senin tanqytlanan adamlaryň seni goldap başladylar. Bu elbette men üçin geň däl. Olar sebäbi halka özüni görkezmeli. YouTube'dan 5-3 şay kazanmaly. Her bir pursaty peýdalanmaly. Bu pursatdan peýdalanyp döwleti senin tutulmaňda aýypladylar. Näil görýän? Senin hak bileleşiginiň Türkmenin kanalynda, halkyň kanalynda öz pikirlerini açyk aýdyp bileniň üçin onu aýypladylar. Hey, bir heňe gelýän zatmış Azat. Başka nirde sen öz pikirini aýdyp bildin? Sana ruhsat berdilermi? Demokratiya nirde? Menin özmeme bir reýämden bäri köp kanallara tesbir ýazamok. Sebäbi bloklu durun. Bu olaryň işine gelen ok, hakykat, acı. Sonra jappaklardan biri kanal açıp çıkış etmeye başladı Azat. Özüm gaty geň materiallar paylaşýardy. Halky joşdurup. Men bir zada hayran galýan. Bu materiallar nirden gelýärkä diýip. Özüm ol jappak edil rejimiň ähenginde ony tanqytlaýar. Soňra tutdy sanksiýa girizjek diýip. Adamlardan sanksiýa üçin challenge uğradyň diýip haýyş etdi. Emma ol challenge'in limiti belli bir möşberi bar eken. Ol gün çıkıp özü aýtdy. Artan challenge'lerde zaýy bolmasyn Murat Gurbana berin diýdi. Bu yappak. Stomatolog diýip ýurdun baş tutanyna ýüzlenip otyr. Bilýän, sen äzi gülüp otyrsyň. Hemmemizem ağlamaly ýagdaýda bu ýagdaýa acyl gyrýarys Azatjan. Sanksiýa bilen gaga suduny berip gagyldatjakmyşlar. Hey, akla sygjak zatmy bu Azat? Kime garşy sanksiýa öz efektini beripdir? Beýle absurda onanaryaly bu jappaga kim, näil gaz berýär? Men çözüp bilmedim. Sana bir zat diýin Azat. Ýakynda bu da götünü yılacak yere almak isleýär. Seretde dur. Duyacağımız Gahrman fabrigini Hoş Habarlar agentligini öwürdü bu arada. Diňe hoş habar ýaýratmaga başlady. Soň az bolan ýaly jüp-jüpden ýaýratmaga başlady. Arasında acı habarların biriye kıssalı. Şol özüni yasan gahrımalarına yalandan var yasama hop avancak olsa derrev çıkıyor. Düğün bir material koyuptur, Jappağı öldürecekler deyip. Arada Bayram Allalıyev
yol helakçiligine uğradı. Azat. Onam rejimin üstüne attılar. Katı, gülkünç yağday. Bayram bir halka kömek edip bilecek, kuramaçılık edip bilyen oğlan. Onun rejimi o derece hoplu deldigini senen bilyen. Men elbette onun sağlığına kavuşmağını dileyerim. Gülkünç, emma şu birden şu aktivistlerin birinin içi geçip karnı ağırsa da rejimden görürler mi ki diyen men. Azat, yine bir zat aydayın. DVT'nin hareketi pese kaçtı birden. Murat Kurban'a muğa kıynanıp halka minnet etmeye başladı efirde. Katı gülkünç. Prasmotor düştü deyip ağla otur bir seyretsem. Izınlanım yapıştırdı bir sögünç efirde. Neke, salamu aleyküm kıyızlar deydin mene. Ay indi hep de bir gezek çıkış edecek, yağdadım deyip minnet edip yine de yatırıp ayla yapıyor absurdu. Yine bir zat var, kızıklı zat. Ol efirde halkın toplan pulunu euro hasap ekranda görünüp duran yerinde dolar deyivaydı ya. Öz puluna gelende euro. Gepin kıyıskası MKS öz orbitasından çıktı Azatcan. Aylanıp yör. Azat, bir taraftan senin aydanların bolup başladı. Karagumlu bilen Nurişka Avrupa gitti. Karagumlu indi iş görkezmek için efire diye ayak aldığını, sanksiyaçı olan. Nurişka Varşava yığınağa gidip geldi. Görüyen mi Azat? İndem Polşa'ya geçip şol yerden arkayın hareket edecekmiş. Halk integem düşünüp bilmeyen Nura sonra veriyor. Sen hakikattan Polşa'da mı yoksa Türk'te mi diye. Aldadığına inanıp bilen ok. Hey Azat, galyaklar indi palyak olacak olyalar. Sadık kargo aktivist ekeni bilmeyendirse Azat. Onun öz aydımı var. Şonu aydıp halkı ağılda otur. Nurişka bilen kezzap bilen gepleşikleri de otur bilece. Han ol Farhatcan'ı konsulluğa verip de Nurişka onu suda veripdi. Kezzap bilen birini iyi oturdular ha. Bular hemmesi atası başka doğan olup çıktılar sonunda. Men buna hiç emgenge almadım Azat. Sebebiyle zatların bolcağını, bu kuklular oynadiyan elin birdigini aydıptım önem. Geldik mi? Sadig'in aydışına göre Nevit Gazi iyip ova hocalığını halka vermelimiş. Hükümet. Ana, bakçağınızı ekin, pağta buğdayınızı ekin, başka zada karışman diye. Yine gerek olsa. Onun kargo işi yürep dur elbette şu vaat. Yürerim belli bir dövre çelli. Emma şänik yağlı beynisi olan adam halkına beyle diyer mi?
Azatcan, pul, mal mülk kursun. Näme diýin? Men erkek diýip gıýgıranyň biriniň arkasy bilen paşırdanyň bilen erkek bolup bolýarmy? Çıkıp edýän propagandaňda zerre ýaly öz pikiriň barmy? Sen onu gapdaldan dinläp gördüňmi öz aýdýanyňy? Kim inanar? Özüň bir inanýanmy? Näme diýin başga? Leviz, halallyk, namys düýünden ýok. Ay bolýada, seňem kellen kän garjadym inim dolan günüňde. Diňe dertli yürekler biri-birini düşünüp bilýän. Men seni pek niýetiň, ak yürekliligiň üçin, açyklygyň üçin ýakynym saýdym, saýyrnam. Mundan başga da sana bir uğurda işi gow bilýän hünärmen hökmünde sarpam, uly. Sen hiç bir oku okumadan öğrendiň. Ýaşlara muska bolup biläjek bir şekildäki adam. Gynansak da köp ýaşlar aňsat baýap bolýan işlere girmek üçin geljekde halky taalamak maksadyny ýetmek, gaty kagyz almak üçin ummasız pul berip okudym diýerler. Bu rejimiň işine gelýär elbetde. Olara işini bilen adam däldi, lepbeý ulu gerek. Seni doğulan günüň bilen öz adymdan hemde hak bileleşiginiň adyndan tüý sürekden gutlaýan Azatcan, biz seniň ýanyňda, seni diňe biz däl, taryh unutmaz. Sen diňe hak hem hakykat üçin göreşdiň. Ýokary bilimli mankurtlaryň düşünüp, seljerip bilmeýän zatlaryny düşünüp, halky hakykatyň hatyrasyna goramak üçin alad etdiň inim. Onha seniň beýleki özüni aktivist diýdirjek bolýanlardan we ýokary bilimli mankurtlardan esasy tapawadyň. Guwan. Şu ara tapawut hem geljekde halkyň azatlyga bolan göreşiniň aýdyn ışığı bolup onu ýalty geljege ekitjekdir. Men muňa inanýaryn. Sağ olun.